Näme sen? Sen ataşmyň, alawmyň sen çabraýan? Ýa müşkmi sen, ýa anbarmyň bark urýan? Ýa tüm içre çyragmyň sen çarp urýan? Ýa şöhlemiň? Sen näme sen? Näme sen? Polat kimin berdaşlydym eretdiň. Sen tenimde, süýegimde ýer etdiň. Uçgun bolup synamda yşk köretdiň. Hadysamyň? Sen näme sen? Näme sen? Ýa sazmy sen, goşa tara düzülen? Ýa sözüm sen hoş zybandan üzülen? Ýa peýkammy maňa garşy gezelen? Ýa hanjarmyň? Sen näme sen? Näme sen? Ýa gaýamyň? Abanaňda zawmy sen? Ýa arslanmyň? Topulaňda zalmy sen? Ýa uçmahdan gönderilen balmy sen? Ýa şerbetmi? Sen näme sen? Näme sen? Perwaz urýan jigerimde janmy sen? Damarymda möwçli akýan ganmy sen? Süňňümi ereden ýa wulkanmy sen? Sütünmi sen? Sen näme sen? Näme sen? Durnagöz çeşmemiň şildiräp akýan. Gözbaşly bulakmyň buldurap bökýän. Her sözläňde dem alman saňa bakýan. Ýa nepesmiň? Sen näme sen? Näme sen? Jülgem sen, derem sen, golm sen. Danyşmentmi, akyldarmy, dana sen. Bir bakyşda gül roýumdan gany sen beýhuş etdiň. Sen näme sen? Näme sen? Sarç bedewe tälim beren ussatmyň? Küýsegemde ýetebilmen gussammyň? Tumaryma gaş oturtjak ussammyň? Ýa dürmi sen? Sen näme sen? Näme sen? Ýa hanjarmyň? Ýa neştermiň, tygmy sen? Naçar göwne buýsanara tugmy sen? Ýagmyr ýagyp, arşa galan bugmy sen? Ýa zeminmi? Sen näme sen? Näme sen? Deňizçiniň toruna düşen luwmy sen? Bir ejizi mähre çoýan guwmy sen? Teşne kalby gandyrmaga suwmy sen? Ýa güzermi? Sen näme sen? Näme sen? Dury, arassa, sap, tämiz, päk sen sen. Ýa akmyň sen? Köwsermiň sen? Ýa zemzem? Haýatymda bolarsyň diýip hemdem, Arkadagmy? Sen näme sen? Näme sen? Ýa didarmyň, çeşme didäm garakmyň? Ýa owamyň, ýa bakrarmyň, göreçmiň? Kalp töründe hup aýalan hoş sözmüň? Zybanmy sen? Sen näme sen? Näme sen? Ykbalymmy, yhlasymmy, yşgymmy? Dessanlarda köňül saýlan köşgümmi? Ýa serwiňe sähetli gün duşduňmy? Dolan aýmy? Sen näme sen, näme sen? Ynsabymmy, ynkylabym, yşnakmy? Mertebämmi, myradymmy, messepmi? Bu sözleri aýtmak maňa uslypmy? Baş humarly. Sen näme sen? Näme sen? Armanym ýok, syrgynyňda düşlesem. Çynarym seň zehiniň gulaçlasam. Ak kagyzda ýazylmadyk nama sen. Elipmi sen? Sen näme sen? Näme sen? Bürgütmi sen? Laçynmy sen? Algyrmy? Elguşuna gol bulaýan albaýmy? Mekan eýlän. Merdem synaň ýaýlammy? Deşdimmi sen? Sen näme sen? Näme sen? Sen çar bagmy miweleri şirelän? Mes toprakmy maýsalary dänelän? Ýa mülkmi sen däneleri şinelän? Ýa gämikmi? Sen näme sen? Näme sen? Sen halymy öýdüňi duýga sapylan? Ýa keşdemiň gaýmasy dürs gaýalan? Ýa gençmi sen marlar içre aýalan? Hazynamyň? Sen näme sen? Näme sen? Ýa şeýdanyň baryp gonan gülümi? Ýa yşkdan perwaz uran perwana? Ýa bilbilmiň reýhan üzre saýragan? Sözlesene, sen näme sen, näme sen? Pasyllarmy, gyş, ýaz, tomus, güýzmi sen? Al şapakmy, saba öwsen ýelmi sen? Ýa ummanmy, dolup-daşan silmi sen, Ýa gommy sen? Sen näme sen, näme sen? Ýa nurmy sen, melek kalbyna ornan? Suhangöými, akyl gämisin boýlan? Ýa dünýemiň pelek çarhyny aýlan? Ýa umytmy? Sen näme sen? Näme sen? Gülzar içre çyn açylan gül bolsam, Sen dek merdiň gujagynda kül bolsam, Yşk şähriňde derwüş ýa-da gul bolsam, Aýt mähriban, sen näme sen? Näme sen? Ýa gardaşmy, ýa syrdaşmy, haýammy? Ýa bagtymmy, ýa tagtymmy, saýammy? Ýaradandan peşgeş berlen paýymmy? Bilmedim men. Sen, senmi ýa?